Peki. Salam Ekan ağa, hoş geldiniz. Aa, Salam. Sizi kanalda görmek gowy. Sağ ol çağırığınız için. Geleniz için sağ olun. Hmm. İlk bilen sizi tanasak gowalar özüňizi gysgaça taşdyryp bilersiňizmi? Nämeler etdiňiz, nämeler etýäňiz? Ha. Tabii men atym Mekan, özüm Mardan. Maryň Sakarça etrawyna doğrulum. Osaň oba mektebini tamamladym. Osaň oba mektebini tamamlap Matymlatyny üniversitetiň fizika fakultetinde okudum. Ondan soň Matym üniversitetini tamamlap 2 ýyl mektepde molum boldum. Ondan soň 2 ýyl bärik Fransa magistraturaga gitdim. Erasmus Mundus magistratura maksatnamyny bilen. Ozaň onu diýnimem şu wagt şol çyzyk däl optik urundan doktoranturam etdim. Şu wagt şoň ikinji ýylyna ýa başladym. Şonda Tölemä gatry gowy. Fizika ýoluňyz nädip düşdi? fizika zatdan fizika birinçiden şol ýaly mektepde atam fizika molumdy. Osaň başda osaň şol daşyndan fizika zat goşmaça sapaklar zat okutýardy. Ilki mektepde goşmaça sapany gatdamaňkam mektepde fizika okudanyna şonda 4 galýardym fizikadan. Osaň atam bolsa da maňa 4 goýardy, bilmeseň bilmeňokdy. Osaň soň şunday goşmaça sapaklar bar, şoňa gatnap başladym. Osaň şonda o goşmaça fizika okanda da şol okuwçy döwrüň gyzykýan zatlaryň bolýardy. Meselem olimpiada diýip gyzykýarlar. Şonda atam şo etraf olimpiadada birinjilik alsaň welosiped alyp berjek diýipdi. Şo welosiped edinjek bolup şo fizika okap başlapdym. Daşyndan goşmaça fizikadan mesele işläp. Osaň şoň welosiped edinjek bolup başladym fizika. Osaň şo ýyl etrafda birinjilik aldym. Osaň şo ýyl welosipedem aldym şoň bilen. Soň vilayet olimpiada, döwlet olimpiada. Osaň hersine şol ýaly gatnaşyp, osaň şeýdip üniversitete girdik. Osaň üniversitede de okuýarkam şol ýaly soraw wagty geldi indi fizika okudyk. Osaň indi näme etmeli? Osaň şol ýaly her türlü mümkinçilikler barada gyzyklanyp uradym. Osaň şeýdem magistraturaga gitdik. Osaň şondan näram fizika bilen başa ýorup berdi. Tölemä. Onu näme TDU-da okaýan wagtyňyz olimpiatçydyňyz, onu aýtdyňyzmy bilemok. Ýani ýende TDU-da olimpiatçy bolmak, olimpiadalara gatnaşmak, fizika okamak nälikde o döwürler? Fizika indi näme şu olimpiada gatnaşsaň indi TDU-da olimpiada gatnaşsaň bir topar goşmaça taraplary artykmaçlygy bar-da. Meselem olimpist bolsaň birinçiden stipendiýaň gowrak bolýardy. Osaň sebäbi indi bahalaň 5 bolsa zatlaň bolsa atlandyra stipendiýa berýärdiler. Osaň oň daşyndan hem şol ýaly olimpiadada gruppada şu özüň ýaly pikirdeş, ýani fizikany özüň ýaly gowy görýän adamlar, oglanlar bilen tanışýan, osaň şolardan köp zat öwrenýän. Osaň şol birinji olimpiada gruppa baramda şu menden ullar bardy, ama olimpiada gruppadakylar hemmesi ingilisçe bilýär, bir men ingilisçe bilemokdym. Soň menim aýşym ýaly sebäbi ingilisçem gatly gowşak sebäbi men o pikir etdim. Fizika ingilis diline näme gerek diýip. Osaň iňiňden tapamam ingilis dilli. Osaň ýöne şol
Eger magistratura okujak bolsaň ýa-da fizikadan bilimini artdyrjak bolsaň, şo ingilisçe bilmeli, ingilisçe öwrenmeli, otaň şo ingilis dili öwrenip, otaň şoň ýaly tutuwdaky olimpiada ýa-da şo tarapa gowy tutuw. Öyle. Olimpiada. Ha. Erasmus Mundus barada kısaça tanıştırsanız. Erasmus Mundus ni şunňaly Erasmus Mundus zat Erasmus Plus we Erasmus Mundus bar. Erasmus Mundus şunňaly Ýewropa Birleşigi tarapyndan berilýän her türlü uğurlar boýunça dünýä ýüzünden her türlü Ýewropada okumak isleýän taliplere hödürlenýän bir stipendiýa. Oňa onun içinde her türlü maksatnamalar var. Misal üçün men okanym La Scala didaktikde ingilisçe Large Scale Accelerators and Lasers Türkmençe tercüme etsen uluw öwrümli tizenlerçiler hem de lazerler uğrundan şolya magistratura şoňa dokument resminama tapşyrdym. Oňa şol urda şoňa okuwa geçsen 2 ýyl magistratura okumak mümkinçiligi bar. Soňra ol magistratura adaty magistraturyň tapawut tarapy sen her semestr okuyan universitetini çarşmaly. Şoň ýaly şertnamada bar. Birinji semestr bir ýerde, ikinji semestr başgyny berdi, üçünji semestr başgyny berdi. Oňa Başka şehirler demek öyle de aslında bir ada o başga şäher bile başga ýurda bile şoň ýaly. başka yurt o. Başga ýurda bile şoňa şeýdip 2 ýyl magistratura okumak mümkinçiligi menem şoňa tapşyryp gördüm. Şo mümkinçilige ulanyp gördüm. Şo gysgaça şol Erasmus Mundus şol barada. Adamlar ne saylaýarlar mesela her yurtdan belli sanly alýarlarmy, İtalyanlaryny näme göre saylaýarlar? Kısaça şonu öwretsek belki. Her yurtdan Erasmus Mundus aýdar her programa ortaça 10-20 talip alýar stipendiýaly uğurlary. Oňa şol adatça şol talipler dünýä ýüzüniň her türlü nokatlaryndan alýarlar. Oňa her ýurtda görä-de her regiona görä-de belli bir almaly sany bar. Misal üçin 20 adam bolsa 20sini hem fransuz edip alanoklar, 2 sanatyny fransuzlardan alýarlar, oňa 2 sany Ýewropanyň öz içinden, Günörtü Amerikadan 2-3 sany adam, soň Hytaýdan 2-3 sany adam, Hindistandan, Orta Aziýadan şoň ýaly 2 sany adam her şoý saýlap, oňa iň soňuna şol 20 adam 20 sany ökde talip saýlaýarlar. Oňa saýlanlaryndan her regiondan meselem 3 sany adam alyp bilýärler maksimum. Misal üçin meňkide şu Orta Aziýa bölüginden 3 sany adam alýardy maksimum. Oňa Orta Aziýadan bileme men dokumentlerim gowy berdiler, näme bilmez meni kabul etdiler. Oňa şeýdip geçipdim. Oňa esasy şu magistratura tapşyranda soraýan zatlary her programa görä ütgeýär. Misal üçin meňkide şol okuwa tapşyranda her saýlaş kriteriýasy bar. Meňkide meselem 20 göterim, şol saýlamaklyň 20 göterim häsiýetnamaňa bagly. Sen professorlardan, mowlumlardan şol bakalawr döwründe okan häsiýetnamaň ýa şuň ýaly sen arada ýazan häsiýetnamasy 2 sany professordan häsiýetnamaňa bagly. Ýa-da 20 göterimi sen ýazan motivation letterine bagly. Motivation letter bolanma Türkmençe höweslendirçi hat döli. Meselem näme üçin sen şol magistratura okumagy höwesiň bar we näme üçin seni saýlamaly? Başga birnäle imma seni şol
sen saýlanma şonda stipendiýa koýup şonu düşündirýän bir sahypa maksimum 2 sahypadan ibaret. Hat sen şonyň gowy bolsa 20 ötürüm şoňa bagly. Soňky 20 ötürmem sen bahalaňa şol okan uniwersitede aran bahalaň ýa-da şunda tapawutlanan näme-de tapawutlanan bolsaň şoňa bagly bolsaň soňky 10 götermi 10 götermi ýaram şol ingilis dili bilýän okuýumy. Ingilisçe gürläp bilmek, ýazyp bilmek okuýuny suwd etýän bir resminam gerek. Ol şu halkara standarda gawat edilýän TOEFL bolmak biler ýa IELTS-em ýa bilema başga-da ýene tasdiklenýän şonýaly resminam. Soň şolaryny tapşyrsam her ýa-da halasalar soň geçme şansym bar we bolup biler ýa-da bilema. Nähir aýtsam, ýani şonýaly şo kriteriýalar seretdirler. Soň sen saylamak minimum resminama sereder ýa şo zatdan gerekdi. Soň nesibäň bolsa soň oku geçip hem stipendiýa soň şoň bilen 2 ýyl okumaklygy hem 2 ýyl ýaşamaklygy mümkinçilik şol karieram üçin. Hani fizika taýdan sorasak mesela üniversitede haýsy uğurlar, konsentrasiýalar ba yani fizikanyň öz için hani başga uğurlar bolan soň haýsylary bardy, siz haýsyny saýladyňyz? Şol men tapşyramda bir wagtda 2 uğra tapşyrdym. Biri emimiyet diýdi. Erasmus Mundus Microwave Engineering and Photonics diýip şonýa maksatnama bardy. Olam birinji semestr Fransiýada başlaýar, soň Italiýa, soň ýene Fransiýa şonýa gitdi. Soň şoňa tapşyrypdym, biram La Scala tapşyrypdym. Haýan başdaýdyňyz şeýlemi? Başdaýdanym emimi o La Scala, soň La Scala tapşyrdym, emimi o başga bir maksat olam fizika. Şon La Scala tapşyryp görüpdüm. Soň şol ikisem optiko birinji aýdanym mikrotolkun inženerçiligi, biram şo fotonika bilen baglanşykly. Soň şu wagt men öz okanymam tiz enerjiler hem lazerler bilen baglanşykly uğur. Soň ýene-de başga-da uğurlar bar, fizika bilen baglanşykly kuarmenlik bar, kwant teknologiýasy uğrundan. Soň ýene bilýänem, şu men bilýänem üçüsi, soň galanam şol katalogy seretip görsem her ýyl şol her türlü täze maksatnama açylýar ýa ýapylýar. Şol uğra gitýär. Soň men bilýänem şol üçüsini men şol bir wagt ikisine tapşyryp biri atkal etdi, soň beýlekisine de geçdim. Sen teoretik sapaklar, experimental taýdan üniversitede bolan mümkinçilikleri nähilekdi? Aslında üniversitede ütüýänler hem olin Biziň oku maksatnamamyz şol birinji semestr Paris-Saclay-de umum fizika okudyk. Birinji semestr Paris-Saclay Üniversitetinde umum fizika. Olam umum fizika magistraturasy. Olam şoň oku maksatnamasy şunýaly başlaýar ilki gaty jisim diýip bir sapak geçýär. Solid state physics. Soň gaty jisimden soň molecules and atoms diýip bir aýratyn sapak. Ondan soň aýratyn ýene bir sapak, molekuladan atomdan soň ýadro diýip bir sapak geçýär. Ýaddyňa ýadrony öwrenýär, onu ýadro. Ondan soň bir aýratyn sapak böleçikler, ýani ýadrony nähil düzýän böleçikler. Şolar şol umum birinji semestr şol umum fizikaň şol materiýa bolsa şondan gatysyndan başlap şoň böleçigine çeni hersine bir bölük
fizika uğruna gitýärdi. Osaň şu birinji semestr şol maksatnama, men okan maksatnamamyň iň bir kyn semestri boldy sebäbi tapaklan kendini üçünmi ýa gaty fundamental bolan üçünmi şol ýaly iň kyn iň bir kyn bolanyň biri. Osaň okuw Neç sapak bardy? Bölen neç sapak bardy? zat gaty jisim, molekulyar fizika, soň atom, molekulyar we atom, ýadro, 5 oňdaşyndanam data science diýip bir sapak bar. Hemmesi bir semestrdemi? Hemmesi bir semestrde. Magistraturada men bilýän diňe 2 sana sapak alýarlarda beýleksas laboratoriýa ýene wagt geçirýärdiler diýip. Bizimkide agramly bölegi semestr okuwyň agramly bölegi diňe teoretiki birinji semestra diňe teoretiki zat, osaň praktika diňe soňky 2 günne praktiki iş boldy galan wagt diňe teoretik ýa nazary utan bolam. Jemi 7-8 sapaga bardyr osaň. Iň kyn düşen semestrden biri şol. Kyndyr ola hemmesini bir semestrde almak. Osaň hemmesini gysyp şo bir semestrde okutýarlar. Soň zat ini okuw sistemasam edil matymlyň kameňleşiräkdi. Sebäbi 80 minut leksiýa, osaň 80 minutam amal sapak bolýar. Osaň şol esas köp zady şu amal sapakda ýa mesele çözmäni ýa şonýa zatlary geçýär. Osaň amal sapaklaryň esasy düşünmeme iň wajyp bolanyň birimi kädýär. Osaň soňam bahalaram 20lik sistemady. Osaň 20lik sistema. Biz etde gelenimiz aýtanlar şunýaly 10 ýerden 10-dan bagyň ýokary bolmaly ortaça. Osaň 10-dan 5 bolsaň öýüňize gaýtarsyňyz diýdiler-de birinji gelen günümiz. Osaň şonýa osaň ortaça alýan Fransiýanyň içinde ortaça baha 10 ýerlik diýädi. 10-ça bahalsaň gowy, 10 ýaş bahalsaň sen 5lik çyýarra. 10 ýaşdan ýokary geçmek, 10 almak sen ýa ekstraordinar talip ýaly şondan geçirsen. Osaň şeýdenler bizem minimum 10 ýaş alarsa diýip öwüsli barýan adetde. Osaň käbir tapaklarda bolýar, mene käbir tapaklarda zordan 11 ýa şonýa 12 şeýlere alýardy. O kap barmalýaňyza hersine ýoktan kyn bahalmak. Howa şonýaly men öwrenşmedim şolaň sistemasyny ýa-da şonýaly baha almak ýa diňe bäşler fizikadan üçlükler alyp görmekde hiç şeýle ýa-da bärik gelip bahalan şonýaly 20-den 11 ýa 12 bolýar. Bolýan osaň olaram ýa esasat şo geçmek semestrden tamam. O fizika baranda köpleşýär bolýar kemer. Ýaman geçsem bolýar, düşünsem bolýar ýaly. Doçak bolýarym bolýan. Net käwatlar näçe okasaň bilemek şo almaslan bahana etmek kyn bolýar ýene-de. Çynyň etseň et bolýar ýöne ýende käwatlar emmesini deňaramda sıjak bolmak kyn ýalyk. Soň galanam zat şu izamin güni giýje ýatanyňa dawaly bolýar da käwat meselem izamin güni alat edip giýje ýatmadyk bolsam ýa ýalňyş pikirlenme mümkin. Şonýaly ýerler bar. Osaň gürkünçleri şu izaminne käbir molumlar kitap bulanma uysat berýärdiler. Ýani bir kitap ýa-da depderini, leksiýada bolan depderini ýanyňa gir bilýär. Osaň görämen ýanyňdan depderle girseň hemmesini işläp çykaýjaň ýaly oýun. Gaýtyp şu depderli ýaly izaminler, iňkyn izaminler sebäbi topurum ýardy ýykylýardy birinjisinden. Soň täzeden tapşyryp täzeden geçýärdi. Şonýara
Şo depderli egzaminler, iňňe hoply egzaminler. Görnüşde olur ýaly we däl ýaly ýöne içine gireňde çyndanam Hawa, hokdy. oson käwat şo depder ulanman diňe şol kalkulýator, ruçko, şoň bilen egzaminler ýaz, ýani mesele berýärler çözmeli. Käwat şoň ýaly egzaminler ýeňlerek düşýärdi. Başgalar garaňdy. Ýani ki şo depder, ruhsat berýär diýen egzaminler şo iň kynlary. Neme de var değil mi siz gutaraňyz soň 6 ay internship etmeli bolýan ekeniňiz. O Hawa. internship näle geçdi? Kimlerle Ha. tanışdyk? Hawa şo jol 2 ýyl, 1,5 ýyl, o 1,5 ýyl okuw bolýarmy? Birinji semestr Paris'dakda, ikinji semestrde Lundda bolupdy, Şwesiýa, soň üçünji semestrim Wengriýada, Sigetde okapdym. Soň olam internship tapmaly, onam kyn ýerden özüň tapmaly internshipi. Meselem masmurlak ýaly gutarsaň eliňe направление berip şu ýere git diýen oklarda sen özüň tapmaly stajyrovka geçjek ýerine. Osaň her türlü laboratoriýa ýazýan, osaň zata ýazýan. Birinjiden tapmak kyn bol internshipi. Sebäbi her ýere tapşyrýan alan oklar ýa ýa o ýer başga eýeli. Osaň soň Fransiýa tapşyryk gördüm, Germaniýa tapşyryk gördüm, almady. Osaň zat dolun soňuna Şwesiýa boldy, Lund Universiteti. Osaň şo taýda kabul etdiler, şo taýda gözle gurup goýardy. Osaň şo stajyrovkam şo ýerde geçdim. Soň osaň şo gruppada da şo ýyl gaty şowna boldy. Şo gruppaň ýolbaşçy professory dekabrda Nobel bayragy aldy. Osaň menem ýanwaryň 10-näçinde şo taýda stajyrovka geçmän bardym. Osaň şo edip stajyrovkam şo Nobel alan aýal wat Annelia şoň laboratoriýasyna geçmek mümkinçiligi boldy. Osaň şo 6 ay şo ýerde master tesisini şo ýerde ýazdym. Osaň men hiç Nobel bayrak bilen dahilli ýerim ýok. Sebäbi Nobel alan aýal eden işi, ýani 1989-njy ýylda eden iş üçin şo ýyl Nobel bayragy aldy. Osaň men o wagtda ogulmanymam. Ýani şonda da şon ýaly şo ýyl gaty şowna bolupda şo stajyrovkamy şo taýda geçmek mümkinçiligi boldy. Osaň men master tesisimi şo ýerde ýazdym. Master tesisim şo lazerin giňişlikge bagyt täsirlendirmesi bolýan ýazdym master tesisimi. Osaň iň esasy magistraturaňam iň esasy jemlemem şo master tesisine bagly. Sebäbi şoňa baglykda sen gitjek indiki adamyň indiki karýeraň şol tesiň haýsy urdan ýürütilýän bolsa şoňa görä gitdi. Osaň şol urdan şondan ýazdym, şol Lundda da stajyrovkam geçdim. Osaň haskyryklarym belli bolupdy näme. Şo men oturýan ofisim şol şo ýyl Nobel alan aýalyň anneleriň ofisiniň gapdalçygyndaty. Osaň şunda tez ýazmytym. Osaň gapdalda da şo Nobel alan tesini eşitdiň. Osaň giňe 2 ýyl mundan öňe mektepde molumdy fizika inem Nobel alan gapdalda stajyrovka geçip oturdum. Düşme diýen ýaly boldy. Ýani oňa çol sebäbi şo esasy magistraturada ýalan tesiň soň doktorantura gitjek bolsaň oňa seretdi. Osaň biz 14 tane okutoran bolsak 14-ýyldym her dilurdan master tesisini ýazdy. Fizika her dilurdan bir aýdary ýarmy etçilerden ýazdy we doktorantura şol urdan okupdy.
Yine biri optical frequency comp'tan yazdı. Onu sonradan gittiler. O zaman yine bir tidenlerden yazanlar var. Mesela CERN işlep, Şvitsaryan CERN'nak ullukan adron kallaytarını şu tadı işledi. Değilsinem şonman yazın, şol urdanam, tidenlerciler urdanam şu an doktorantura gitti. O zaman diyecek olanım, sen magistraturada sen gelecek magistraturada yazılan hünerine bağlı derler. Sen esası geleceğin şol teziste yazan zatın da var olsam. Çünkü vacip zatlanmıyor. Şol magistraturada doğru tez saylamak. Böyle halayan uğrumu ya da şon yani geleceği bolayacak şol urdan zat et bolayacak saylasan burada. Son eğer aydar tez bardattan yazıp aydar material science'tan yazıp aydar lazerden gidecek olsan seni doktorantura geçme ihtimalin gati pesse. Ha. Bunu magistraturda okanladığımız esası da vardı. Magistraturada okandan meter Yadan sizin. tezisin hava. Yalan tezisin haysurdan. O menki şol ultra fast laser fiziksden yaptım topiği o zaman doktorantura tavşıramda şu ultra fast tözü bağ olsa şuna tavşırttım. İşte material science ya da olmasa accelerator science o zatları hiççili tavşırmadım. Yani tavşırsam men almayatlar bilýärdim sonra. Şoň üçin esas şol şöyle spektr olsa şol magistraturan tezisiň soňuna fokus bolýardy bir utan gitdi ýa-da. Şol utanam geljek karýeram şoňa bar bolýardy. Doğru. Okey. Enten mukabbelamak anne Hulir Hulir mi? Ol barda başga nälik datlar aýdyp bilersiňiz? Säbi ýaman kızykly gelýär-de säbi hemen Nobel Prize alypdyr. Hem ikisen çağatan bar eken. Entägem ýaşyna görä-de entägem işläp ýör. Başga datlarym görüpsiňiz aýtýan geçen aýtdyňyz. Şolar barda agzap geçdiňiz azjyk. Şol ikinci semesterde şo bizi zatdan okudypdyr ýa-ni şo. Light matter interaction diýip kurs bardy. Ýagtylyk hem de materiýanyň täsirleşmesi diýip şonu ýaly sapak bardy. Şondan okudypdy. Soň şondan attosecond science näme attosecond kurs näme şol atlar bardy. Öwrütdi onsoň zat şo men maňa täsiri şol zatda birinji galan täsiri gaty sadylygy. Hem bir pesperligi şol gaty mena gaty täsiri alypdy. Şon ýaly entek şo watam Nobel almasa-da şo watam bilinýän aýalda işler zatlary tanalyp zat edip dünýäde tanalýan denanmy. Oson bir gezek nähile şoň sapagyna kitapxanada şoň sapagyna ýazamyna taýyn otyrys. Oson şonda syomka etmäge gelipdirler telewiziorne şoň etýän alym işi barada peredaç taýynajak bolýar. Oson o wagtdan fizika fakultetiň kitapxanasy oson içinde de bir 2 sany oglan okap oturan oson şo telewiziornçiler geldi. Oson indi şol aýaram interview bermeli şu kitapxananyň içinde etmeli bolan bizden bir-birden sorap çykýardy şunýala menden interview aljak bolýarlar. Men ofisim kiçi, çyndanam ofisi kiçikde. Ofisim kiçi, biram az kitaplam könürak görünýär. Oson kan odanna şoň üçin şunday kitapxana az odanrak telewiziorne menden interview aljak bolýar. So 20 minutçuk wagtyndalar. Oson şu interview bersen bolýarmy ýa çykaýynmy ýa etmäýin zat bizler ruhsat sorýatdy. Oson bilemem başga bir çyda gegderler. Oson bizem ýok bolýar arkanda diýer. Bizem şonu aýtdyk. Oson şonda geňaran zaman içinde pikir etdi. Bizler ruhsat sorapdy. Gaty pesper aýar eken şonu ýaly man täsir şonu ýaly birinji impression
şonuň akdydyr. Soň stažировка aýdamyzda bärik aýdamda da şunýaly ini ýogsam etdiň işiň bir ýöne köçe zat, bir kiçiräçik zat. Osaň şoňa da bir zat bir çalaja netije görkezsem şeýdip beýbe zat giň alyp şunýaly kiçik işem bolsa şoňa zat özü zat tormat doýat da şonňaly diýen zat. Osaň özem şunňa aýtdy, şunňa alym diýen zat köp kişiň aňyna şö köp baýys bolýar näme? Yani Fransuzca klişe bolýar-da näme? Öňünden kabul edilen düşünje. Bada meselem alim diýenler bu hem alimler diýenler hemme zatdan, durmuşdan hemme zatdan üzüňe diňe ilmi iş edip başga zatlary, başga zatyn sörmän, hiç ýeri zat hiç ýerden çykman 27-24 diňe laboratoriýada geçirip şonňa ilim etdiýän adam gözüňe gelýär-de. Köp adam aňyna soň ola aýtdy ýok onýarlyk däl. Meselem ini alimler, adamlar olaram şunňaly diňe malmaly, başgarada urmaly ýa-da bolmasa sport bilen meşgullanmaly. Soň hem ýani bize de aýdanlar şunňa balans durmuşam tyl diýär-de şonu stažировкада geçenmize şonýaly zatlar aýtdy-da bize. Şunam şol köp ýaşan adamlara seretdilerini insanyny şol diň agramlygy öňe sürýärler ýalyk gelýär. Köp zadyň diýişi diň agramlygy tutup bilme zadyna ýaly. Ini adamdan akademiyada şonýarak. Sebäbi häzir eger akademi bilemem, men akademiki köpürjükde ýaşap göremsoň bärde belki häzir industriýa gitsem, belki oýnuň düzgün başgarakdyr. Ýa-da startup açjak bolsaň, ýa-da bolmasa ýene şonýaly az kompetitiv ýerlere gitseň, onda azajyk oýnuň düzgüni azajyk toksirak gelmegi mümkin. Ýöne adından akademiki guruluşda şeýlerak diýädi. Soň diň aramly durmuşam tylmak şonýaly. Oda ikinciden hem şol ilim etikasy ýa başga biriň ýazan zatyny göçürmezlik ýa-da başga biriň sözüni ulanmazlyk ýa-da bolmasa käbiri şunýaly bir ilmde breakthrough etjek bolup ýalan maglumaty publish neşriýata uratýarlar ýa-da alan ýalan ýalňyş netijäni zat Avropa jurnaly peçat etdiler. Şo zatlardan äge bolmalylar. Sebäbi ilmda şonýa sebäbi ilmi etika şonýarak sen ilim etdiňe şoň üçin pul berilýär-de. Sen bir zat ýalňyşamasa ýalňyşy peçat etmeli ýa şo zat bolmady diýip şo dogry zat aýtmalylar. Ýa-da bir mysal bar arada geçen 2 ýyllykda biri ýarym şunýaly aşy geçirji oýlap tapdyk otow temperaturasynda diýip hemme geçirici? superconductivity. Aşa geçirici. Tercümelerinde yaman gowlar da bar. Yaman söyleme. Superconductivity meselem aşy geçirji, otow adatça geçirjilen garşylyk bolýar-da. Ýöne şo geçir biz otow temperaturasynda garşylygy nol deň bolan, gat nol ýakyn bolan geçirji oýlap tapdyk diýip hemme ýeri publish etdik diýip şunu publish edip zadyp hemme akademikler zatlary meşhur boljak bolup şonýa zatlar maglumatlary aýtdy. Soň 2 çaýda 2 çepden soň adam aýtdy bardy ýalan eken. Soň otow temperaturasynda onýalar tapmandy-da. Soň ýalan bolýar. Soň şonýarak bolsa sen ýani akademik karýeraňa gaterwetde şoň üçin ýa-da meşhur boljak bolup ýa bolmasa emmek üçin haýran aljak bolup şo zatdan ýalan maglumaty ýa-da bolmasa
ütkedilen netijäni hiçleyip çap etmeler aýratynam şu alymmy jurnallarda çap etjek bolsam. Mesela bize de okamızda aýtdylar şunu ýaly report ýazmalylar Lundda Şwesiýada okamızda şunu ýaly birinji sapakda aýtdylar şunu ýaly report ýazanňyzda ýazýan zatlaryňyzyň 20 türünden azy başga kişiň maglumaty bolmaly diýe. Yani ulanan maglumatlaryň ulanan sözüňiz aýdar report bolsa şoň içinde ulanan sözüňiz başga kişiniň sözü 20 türünden az bolmaly diýe. Oson şunu ýaly şoň üçin report bärde ýazsak aýdaly oson kompýuter barlaya, kompýuter barlanyna ýazan sözlemlerin içinde aýdaly bir kitapdan kontrol çöpü ve kontrol paste edip koysam kitapdan göçürüp ýazyp koysam Plagiarism. plagiarizm diýdi. Oson gönümer kompýuter detekt etse gönül gyzyl çykýarda seni okudan koýarlar. Şoň üçin plagiarizm alymda da aýratynam şonu plagiarizmdan daşda durmaly. Zatdan. Şonu baramja etikany saklamaly, ýagny ýalan maglumatlary alınmaý jurnallara, oto temperaturyny aşağı geçirip sapdyk diýip peçat edip goýbermeliler. Şonu etmeklik seni 3 ýyllyk ýa 4 ýyllyk akademiýadan çetleşdirip bilýär. 3-4 ýyl diýdiňizmi? 4 ýyl hawa mysal üçin şu Lund Üniversitesi neme derýalyk geldi baňa o superkonduktordan geldi. Yok, şu Lund okamyzda şol bir talibiň başdan geçiren görünmediler. Şonu ýaly bir talip şol report ýazdylar. Oson ikisi ýazmagy ýaltandyr birem aýny sizem ýazangyz ok, menem kekelläme çekýärlikde başga bir reportuny köpürtüp goýupdyr. Oson ondan soň sen hökma submit dip yani uğradamda online uğradamda gönüme kompýuter bar ilk maluma bar. Oson kompýuter barlya onun içinde ýazylgy zatlaryň 20 türümden gowragy başga bir söz bolup çyksa zat seni plagiarizm ýa-da sen 3-4 ýyllyk şo ýyly okuwna başgartdyrlar. 3-4 ýyldan akademiýadan çetleşdirdiler. Oson hiç ýeri oku magistratura täzen okujak diýsen ýene 4 ýyldan ilýär. Çeda şo. Oson Strict eken. Şo taraplar bar. Şoň üçin şu tez aýratynam birinji report ýazamda gatyrıp kösändim. Şoň üçin iki ýazýan, başga bir sözüne gawat diýär, metinli o grammarly diýip bir application var, şoňa barlatdym, plagiarizm çek etdi ýani. Oňa barlya, oňa plança ötürüm plagiarizm zat diýip aýtdy-da, şon ilk şonda barlap, ondan soň bir hakyky zatyny geçip, ondan soň submit edip buratmaly. Oňa aýratynam master tesim ýazamda şonu ýaly. Şondan daşda durjak goýup kösendim ýani. Iň soňunda öwrenşip gitdiň, şol esasat ýalan sözlemeseň ýa-da şu atam doktoranturada da aýdaly bir netije alýan, ýöne ýalňyşal gowy netije alan okda. Garaşýan netije alan ok. Oson gowy netijede şonda da şol gowy netije bolmasa da sen şonu hasabat etmeli. Şunu ýalypsaň bolan okyn. Şunu ýalypsaň näde dogry bolýan eken şöyle ýalňyş zat aldym. Netijeni aldym, şo da netijede ýalňyş, şunu ýarak diýip şo zatlar saklamak iň esaslardan. Oson zat şonu ýaly etmeklik zatda da peýdaly ýa-da interwýda da peýdaly. Bir zat bilen ok, bilmeýän bolsaň bilen ok diýmeli. Ya bilýän alajak bolsaň tutulýan ekeninde. Oson şondan şoň ilmi etikany saklamak wajyp. Iň öwren zatlaryň biri magistraturada şol ilmi etikasy. Oson şoň ýaly plagiarizmdan daşda durmak.
Yani öz YouTube kanalyňyz bardy. Şo barada da bir agzap geçmek islädik säbi. Vlog O bilen şu an sonra YouTube kanalım var aýtdy, tortun aýtdy. Başlapdym ýene soň o wagtym kände, kanikullarym boýun wagtym kände. Soň o wagt başlapdym ýagny Three Blue One Brown diýip YouTube kanal bardy. Şol matematika, animasiýalaryny düşündirýän. Soň menem şonu ýaly türkmençesine deýinip gatdy. Şo wagt Manym diýip Python'la ýöritö library bardy, kitaphanasy bardy. Şol Pythonyň öz zatyna şonu ulanyp şonu videolar ýasaýardym her türlü etip boýun. Soň 2-3 saatna ýasadym. Soň doktorantura başlan soň azajyk boş wagtym bolan okenän şondan soň galy. Bilen boş wagtym bolsa ýasasaň bolýar. ýöne epestilçe bardy aslında geçen seredemde 7-8 belki bilen onun vardır. Ýalňyşam 3-4 dälmi kadi. Hawa. Yani epestilçe wagt aýrypsyňyz da men pikrimçe edil şo dowam etmeseňiz hem hiç barýanlaryň yani şo taýda bolmasam men pikrimçe gowurdat. Yani Hawa. Ýok, wagt bolsa etmeli boýun şu wagt şoňa şu wagt ähmiýet ýok bilemokda wagt taýyp hawa. başga zatdan aýdary doktoranturada düzgün 9-dan 5 seni hiç kim seni zat için şondan uzak saklama hakkı yok. Yani gaýty bermeli boýun. Şonda da şu alym işin 3 ýylky sen projekt alýan, şu 3 ýylyň içinde şonu bir netije aljak bolmaly. Soň käwat aýdar 8-den 8-de bar şu akşam 9-da aýtdan wagtlanmaly. Şo laboratoriýada netije bolman ýa ýalňyş bolýar-da, soň ýene täze etmeli bolýar, şeýle eglenmeli bolýar-da. Soň şo sebäpden kän wagt aýryp ýetişemek şoňa. Bolmasa Benim fikrimçe YouTube kanalyňyzam description'a goýsam bolar. Yani seretjekler vardır belki. belki matematika bilen gyzyklanýan bagyrsa. Menem aslında siz şo taýdan tanaýan aýtdyn. Bilemem öň LinkedIn'de görýärdim ýöne esas şo takyk bilimde has tanap başladym aýtdyn. Aha. Hawa patbyşyňam 21 saat çakla kän oran ýaly fizika bilen matematika bilen gyzyklanyp barýanam ýok. Bu döwürde adamdan köp böyle kripto diýdi şoňa gidenler ne görýärler. Onu ýaly kyn urundan ýagny az okap ýa-da adet gidilmeýän urundan däle şu kriptodan zaty ýeňirak, çaltyrak, netijelerek uruny saýlaslar gelýär zaten. Ay, ýene de saýlayanlar çıkarlar mümkünçe yani. Adamlar az da bolsa çıkmynça. Hawa belki köpeler. Sorajakdym. Ha, neme? Fizika saýlamasaňyz başga haýsy ura gitmek islerdiňiz? Fizika saýlamadyk bolsam programirlemeden giderdim men pikirimçe. Sebäbi käwat pikirlenýän 3 sapar durmuşymda 3 sapar fizikany taşlap software engineering eşek bolupdym da. Oňa birinji sapara şol ýani Maltumlulla universitetde goýakam. Şonda halka olimpiada gitdim de şonda orun alman aýtdym ikinji kursakam. Şonda aý boldun fizikada netije çykmaýar menden diýip. Oňa zatda şonda C++ öwrenip başlapdym fizikany bir wagt goýup. Bereket berip başlapdym dedi. Soň 3-nji kursakam, soň ýene täzeden ýene fizika öwrenipdim de, soň ýene az galdy C++'dan. Soň ikinji bolanda da şol 5-nji kursy utaryp mektepde molumat başlamda şonna fizikany taşladym belli. Bilemek näme şey molumçylyk alamadym men şonna fizikany taşlap şonu ýaly programirlemege geçesim geldi, software engineerliğine. Ol ikinji gerek bolupdy. Sebäbi şo wagt bilýän maltumlygyny okan tanışlanmat da, soňra şolar software engineering bilýärdi.
Aşgabatda şol ýaly software engineeringdäki firmalar bardy, şolarda işleýär, aýlyklar hem boldy. Menem şolary adam ikinciden hem remote işläp bolýar. Yani software bolsaň remote işleme mümkinçiligi bar. Belli bir ýere daňypdyr, osaň bir şansyny gowy berýärdim software işlemeklerini. Birinjiden şol bir ýere garaşdy, ikinciden hem aýdýarly plyajyň goýunyna kod ýazyp oturýanlar bar. Şonu ýaly gözüm gelýärdi. Software işleýänler osaň şol iki çeyrek, ikinci çeyrek şonu ýaly geçjek bolupdym. Soňra magistratura geçdim fizikadan, osaň iň bolsa fizik işleýär mende. Iň bolsa şol ugruk bitgetmäýin diýip ýene şo fizika geçdim-de. Sizde okayan ýyllaryňyzda uly aha moment diýip bir fizika düşünjäni haçan duýdyňyz? Okuyan ýylynda zat. Meselem zatda bady. Birinji wagtda okuwçy wagtym boldy. Newtonyň kanunlaryny ulanyp bir mesele çözmeli, osaň bir orsça kitap bady. Şo mesele çözmäň öň ýanyna mesele çözmäň düzgünlerini öýtýärdi. Osaň şulardan boýunça gidin diýärdi. Ilki çyzyň. Osaň Newtonyň ikinji kanuny çyzyň güýçleri şekillendirin. Soň Newtonyň ikinji kanuny güýçleri üçin ýazyň. Soňra matematiki etabam şo deňlemeni çözüň, şonda jogap çykar diýip şöyle bir zat görkezme bady. Osaň menem şonu orççadan türkmençe terjime edip ýatdym. Osaň şo mesele çözemde şo düzgün boýunça gitdim. Ýa-ni mesele anka çykyp başlady. Osaň gözümden çykmasaň mesele çözülýär ekenmidi. Biraz şonu ortdy, soň şo bärde birinji semesterde Paris Sakly'da koýakak bir bölüçükler diýip bir tapak bardy. Olam şol fundamental bölüçükler barada gitýär. Kyn tapakdan biri. Soň ilka elektrony öwrenip, soň fotony geçdik. Diňe fotony öwrenýär. Şo fotonyň Lagrange ýany, osaň bir topar tenzorlar, diňe formula gidip getirip çykarýan. Ha bu mun ýaly eken, foton näme eken, zatdyk osaň. Osaň menem düşünemokdym, näme üçin diňe fotony öwrenýär, başga bölejik ýokdy diýip. Osaň asyl soň egzaminde taýynyp görkem, şöyle kitap açyp okapdym, şo foton, şo fundamental bölejikler özara aratnaşygyny saklayan bir medium diýipdi. Şo foton alşaşma netijesinde şol täsirleşme bolýar diýdi. Foton alşaşma netijesinde şo elektromagnetik täsirleşme şoň netijesinde bolýar diýdi. Menem asyl şoň üçin şo 3 aýlap fotony öwrenipdir diýär. Şeň soňra egzaminde taýynlanýan göz ýetirdim şoňa. Şoň ýaly şo iki aha moment. Näme deba? Türkmen ýaşlaryna näme maslahat bermekçi bolardyňyz dinleýijiler üçin ilham beriji ýa-da sizde ilham berýän adamlar bilen paýlaşmak isleýäniňiz nämeler waka? Meselem bilemok edil maslahat berip motivasiýa söz aýdyp biljek. Ýöne menne işleýän zatlar aýdyp biljek. Şonu ýaly bilen menne näme işleýär, osaň zat birinjiden şol kyn zatlary edip lezzet almany öwrenmek. Meselem kyn aýdar matematika kyn, ýöne matematika kyn mysal çözsem, osaň izinden bir hili yeňillik dünýälik bolýar-da, bir hili şonu bir kyn meseleni oturup çözýän, bir hili dopamin bölüp çykyp bir hili höwesini artýar da höwesini ýaňy. Osaň şonu ýaly kyn zatlary edip lezzet almany öwrenseňiz, şonu bilen şoludan üstünlüğe ýetip bolarmy diýen. Sebäbi bir zat kyn diýmek, şo zat öwrenmek üçin barýer bar. Osaň her kim şo barýer geçmäge okuyup biderler. Ýöne sen şol kyn zatlary lezzet almany öwrenseň,
Ana şonna zade maksada yetip bolýam kadiýan. Osaň ikincidenem şo kyn zatlary etip lezzet almak üçinem şo bir zata fokusum bolmaly, aýdaly fizikany öwrenýän ýa matematikany öwrenýän. Osaň biram şol üns bölýän zatlardan daşda durmak, aýda sosial media. Biziň çağlamyzda azajyk şowul bolupdyr da bilemek şowul bolupdyr diýäni. Biziň çağlamyzda şo sosial media zat ýokdy da bolamady ýa ulanokdym o ýerine bilmedik. Birdiňe şol knopkaly telefon bardy, olam şo olimpiadada ornalanmady, aýt buşlamak üçin. Şoň üçin şol ýaly şo bir fokus bolsa, zatym bolsa. Peki ünsü jemlemek barda nämeler aýdyp bilersiňiz gysgaça? Ünsü jemleme esaslardan aýdypdyňyz aslında. Ünsü jemlemek kawa gatyzak temada ünsü jemlemek ýene bir sagada gitdi-de. Ýene Hatda bir kılady aýtaýyn. Meselem günü ýerden başlandan aýtaly ýerden başlandan şunýaly lezzet berýän zatlardan daşarakda durma. Ýerden turongdan başlap aýtaly ýerden turup birinji görýän etýän zatyň Instagram reel ýa-da TikTokda reel görýän bolsaň, eýem sen uje bar energiýaň bar beýnidäki lezzet alýan dopamin uje şonda sarp bolýar-da TikTok görmäňe ýa zatyň bolsaň, şo zatlary görüp soň beýni ondan kynrak zat etjek bolsa edesi gelen. Şoň üçin ilki ýerden turandan şo zatlardan bir azajyk şo aýtaly ulanjak bolsaň sosial mediýany güýçlik aýda hemme işiň diýnäňden soň ulan ýa şoň ýaly zaten dogry gaty näme zatta gatkynna o meselede şoň ýaly şoň üçin edil şoň ýaly mysal üçin eger gapdaňda şokolat bolsa, biram salat bolsa, ilki şokolat ýeseň, sen salat ýesin gelen okda. Süýje şokolat ýeseň, şo gapdaňda ot salat ýesin gelen ok. Birinji şokolat. Osaň durmuşda da edil şoň ýarak bir aýratynam şol kognitiv aktivity etjek bolsaň, aýdaly ilki bilen şoň ýaly aýdaly zaty birinjilik bilen zat ýerden turup TikTok görseň, soňra fizik okajak bolsaň, fizik okasyň gelen ok. Sebäbi uje beýniň zat şonu birinji şondan gowy zat kabul etdi beýniň ilki. Osaň şondan kyn zat kabul edesi gelen ok. Neme diýip bolarmy onu meselem güne başlamyzda ilkinji eden zadymyzdan dopamin alyş şeklimiz günüň dowamyny etjek zatlarymyz şo iň başda alan dopamin şeklimize görä bolýar. Onsoň hasat şekilli alýanymyz üçin soň kynlar azajyk bir hili görünýärmi? Ýa beýledem. Ýa dopamin filan biyologiýa ýa-da ýene şo da. Ýa-da düşündirjek bolsam, dopamin diýen zat şo biziň beýnimizde biyologda häzir bir zat aýtsam biologlar bir topar komentar ýazar. Bu fizika kelletdir zat aýdyp oturdy. Ýani biolog bilemok, men ýani bir topar menem kitaplar okudum şo zat barada öwrenjek bolup. Dopamin diýip neurotransmitter bar. Şo biziň şu wagta çenli evolýusiýalaryň şo bizi kamilleşdirmek wajyp bolan neurotransmitter wajyp zat. Onsoň öňler aýtaly öňler dopamini aljak bolsaň bir topar bilen bir zat awlajak bolsaň näçe kilometr ylgap ýa awyň ýüzünden näçe kilometr ylgap onsoň awlap ondan soň iýen ondan ýeninden soň dopamin görüp çykyp ondan soň adam zaty howsap tutady giden. Ondan bu wagt döwürde şol beýnide dopamin börüp çykarýan
zatlar köpörlü şu wagt aýratynam şu 20-nji asyrda şonu ýaly osaň şu beýnimiz şoňa entek uýgunlaşmadyk biziň. Osaň diýjek bolýarym şoň gözüme ýöne köýdürli aýdamda şol bir maklaşkada sen dopamin limiting bar diýseň, eger ýerden sen barsyny ulansaň, osaň inni kynlatlar etmäge sen zatyň şo kynlatlar etmäge şol rezerwini gutaran näni. Siz kynlatlar etip tanma. Osaň şu kynlatlary etip ilki bilen zat aýtdyra, Mark Twain aýtan sözi bar, şo Mark Twain aýdan sözi şol raportlarynda dur. Dama günne işe barmak şoňa zat etdi. Eger sen işiň diýe gurbaga ýemek bolsa diýe, Nämeýmek? eger sen işiň gurbaga ýemek bolsa diýe, birnjilik bilen ýerden turdy şo gurbagany iý diýe. Eat that frog diýen aşo. Ýa-da eger sen işiň diýe 2 tane gurbaga ýemek bolsa diýe, birnjilik bilen uly gurbaga diýe. Gurbaga ýemek bärde çyn hakyky gurbagany ýemek aňlatan wagtda zat aňlatdy hakyky ol inkini iş etmäge aňlatdy şo manyda gelýär-de. Gurbaga ýemek maýda gön maýda gelen wagtda göçme maýda. Eger sen ýerden turanda iň edesiň gelmeýän iş haýsy bolsa aýdary birinjilik bilen şonu etmeli diýär-de. Ondan soň beýle edesiň gelýän zatlar şonu ýaratdy. Oda ikinjiden hem meselem köp pikir etdi şunu ýaly dopamin şol biz ýagny hökman zat ýani kynlatlar edibem adam lezzet alyp bilýär. Kynlatlar edibem aýdaly bilema jyma gitdi agyr bir zaty götürýän zat etdi. Şondan soň eswatlap bir adam lezzet alyp gelýär. Healthy dopamin bolýar da, cheap dopamin, healthy dopamin. Şoň üçin şon ýazatlary aljak bolsaň şon ýazatlardan almagy maksat derdim bilema. Kyn şon etmek ýöne şon etseňiz has gitaly. Onu şonu kontrol edip bilseň, ýani lezzet almany kontrol edip bilseň, şonu masal üçin men ýöne şonu şowna bolup durmuşda, aýda fizikadan mesele çözüp lezzet alyp bilýärdim. Osaň aýdary türkmen käwat sapak, mektep sapakdan daşary, fizikadan daşary başga sapaklar bolýar bolýan. Temany aýtyp bolup, soň ýerine geçip oturup inni molum sapak düşündirýänçe başga okuwçylar sapak gorýar-da, sen boş oturýarsyň. İçiňiz ýa-da bir edesiň gelýär. Menem şo fizika kitaby çykaryp mesele işleýärdim. Molum hala şonu. Şo molum bildirmek bolup şo kitaby diýdim üstüne goýup kitaby şonu şeýdip şo meseleni orçça kitapda terjime şeýdip öwrenýär, ýani şonu lezzet alyp bilýärdim da mesele çözmek. Okajak adam okaýaly ha. Böyle misallardan diýip bolarsan da. Oňa şu wagtda gün okajak bolsam şu wagtda tempol biz orada wagt men YouTube nämedigini bilemokdum okup şu wagtym. YouTube nämedigini bilemokdum. Bu wagtyn bir zat öwrenjek bolsam aýdary pianinodan başlap inglişçäni öwrenjekmi, japonça öwrenjekmi, fizika öwrenjekmi hemmesi YouTube'da mutdur. Diňe şol bar ünsüňi şoňa jemläp berip bir öwrenämek galýardan soň şon ýaly şonuň kişilik şon ýalatlar ulanyň diýjek bolýar. Başladyň. Edil öwrenme döwrü de bara hemde de delmeden aşanasynda. Şu okuwçy wagtyň gowy tarapy şol zatda ine taň nahar bişirdir. Ondan hemme problemaň ine taň çözüp otyr. Sen diňe bar etmeli işin okamalylar şo wagt. Bu wagt sen ulanaň okajak bolsaň ulanaň eýem jogapkärçiligiň köpelle işjek suwma çenli özüň tapbarlar ulanaň şon ýaly
Şoň üçin de okuwçy wagtyň iňir peýdalygy şonu peýdalan iňir şo gaýtylmaýan döwür öwrenmek üçin şonu peýdalan diýjek bilemem. Bar diýjek. Öz uğruňyzyň daşyna, öz Mhm. etýän işiňiziň daşyna hobbileriniz bamy, gyzyklanmalaryňyz bamy, ol size nälik täsir etýär, nämeler etýäňiz umuman esas etýän atlaryň daşyna, işiňiziň okan atlaryň daşyna. Hawa, indi şol ýene dopamine aýdyp gelýär. Daçy ılgamak indi men baş wagtym şo gün hep gün algamak, ýöne hep de bir gezek şo uzak arlygy ılgamany gowy görýän. Osaň ılgamak, uzak ılgamak aýratynam kyn. Sebäbi birinji 20 minut ökünýän ılgaýanma. Osaň soň sebäbi kynna, osaň ýadyň, demini ýeten osaň hem şunu gadyň kam diýen soň birinji 20 minut kyn ılganda soňky wagtlar soň şo geçip gitdi ýa ondan soň bir kyn zat edenden soň şonu lezzet alýan, zat etden soň şonu ýaly boş wagtym gyska sözler aýtanda şonu ılgamany görýän. Hepde de bir gezek. Aslında gün ılgasym gelýär ýöne zat etişemek o hepde de bir gezek ýöne uzak arlyga ılgamany. O ýa boş wagtym soň näme? Soň pianina öwrenip başladym golaýda. Günne işten gelip notany öwrenýän soň şonu ýaly zat ılgama çyndan hem peýdasy bar, ýani etýän işime sebäp bäş stres aýrýar. Osaň pianina çalmagan ona ýöretdirip zat etmek, dogry pianina çalmagyň beýne peýdar taraplary kän. Ýöne men peýdar bolan üçin näle ýöne özüm hezil görüm üçin etdim O pianina. gede. Ha. Peki şu an näme? Pianino öwrenýärkäňiz nälik levellerden düşünürip bolýarmy gaty bilmeýänlerine? Mesela men geçenlerde çalymda diňe şo nomerler bardy 1-den 9-a çenimi näme olsa kalimbany ötsüp açýan soň şolary gaýtalan bolýarmy gaty ýöne superficial ýöne. Ben bir tapan zatym şo not okumak bir matematika ýakynrak gördüm. Not okumak osaň zat Hans Zimmer diýip Interstellar'ın kompozitory bar. Şolay o sazlar gowdur osaň şolay aýtdy mesela men saz ýazmak demen kod ýazýan diýe. Wow. Men saz çalýan sazymda kod bar diýe. Osaň şonu ýaly bu saz çalmagyň bir matematika ýalyrak gördüm osaň şonu ýaly. Oňa şo her türlü levelleri bar aýtaly. Islendik sazyň aňsat ortaça has professional osaň şu wagt ýöne kyndan başladyk bir notalap osaň dogry kynrak baş göräýme aňsat ýaly ýöne kynrak diňe notany bilip haýsy knopka basmalyny bilip taşap bolanok sebäbi tempo bar belli bir tempo ýydarlamaly aýtaly çart ýerine bar haýrak ýer bar çalmalar ýer bar ana şo tarapda kynrak baram şol 10 barmaň ulan çalmak kynrak da sebäbi birine üns çekseň çepel sagale üns çekseň çepel ýatdan çykýar çepel üns çekseň sagale ýatdan çykýar şol ikisini de kontrol edip şonu ýaly kynrak başdan zat görnüňsoň kynrak dik göz getirýär gözüňe kynrak kenne ýani şonu da gyzyk görsem öwrenýän şonu da özüm götürýär. Sizin üçün ilmiň ajaýyplygy nämede jemlenýär? Ajaýplygy şonun soňy ýok. Ýöne gidip otyr soňy ýok da. Mydama öwrenýär, mydama gözlere zat tapylýar da içiň sanakda. Şalymdan soň şondan mesem köp alym alsaň başga işe geçeti gelmeýär sebäbi köp käbir işleri şo burda gaýtalan durýan hökmüni görýär-de içesini çörýärler.
Onsoň aýtalyk luntukka ýakan molumlar gurrunetdät aýplany PhD-sini tor plan firma işe geçitdir. Ýöne aýlyk gowdya ýöne işi içi çykysda täze şowlary etdiä günne diýe. Bä Adam şon ýaly bärteden her adama görä her iste halyan zatyna görä durmuşda ähmiýet beren zatyna görä ýükýärdi. Ýöne şonda professorlar gurrunetdät da şon ýaly işi çykynçyrak keldi. bä. Doğru aslında. Çinam biremene ilmiň içine ilmi gözlegdi ene bolnandas. Ýani şu sen köplen şol up to date bolup gidilýärden soň üstüne goşulyp täzeler, täzatlar. Ondan soň zat deremma mysal üçin bir wagt o zat asla hiç çaşan bolmaýar diýip aýdylan zat 20 ýyldan soň hakykat bolupdyr da. Misal üçin birinji kompýuteri, ilkinji kompýuterleri personal kompýuterler otogyň şunýar otogyň 19 metr kvadrat otogyň hemme ýerini tutduran kompýuterler bar. Ilki döwürler. Soň birinji personal kompýuter ýatajak bolup adamlar işläp börkä, o personal kompýuter diýen ýene hiç çaçan bolmaýmasa ýa diňe elitalarda bolady şunýa aýdypdyrlar ýöne. Soň wagt geçýär sünnen şu her kimde kompýuter bar. Bir wagtlar otogyň ýartyny tutduran diňe bir hökümetde ýa-da diňe hökümetde ýa-da topowy kompaniýalar almakla mümkinçiligi bolanda şu her kimiň öz elinde bar. Adam bir wagtlar şoňa bas her adamda kompýuter bolmaklygy ýa-da mümkin däl. Şoňa aýtýardylar adamlar. Ýöne şu wagt her kimde bar. Şonsam has täsir ýani progress bolup ýani 20, 60, 70 ýylyň içinde şoňa ýetip bolýar. Şons täsir. Da sorular diýen şon ýaly aslında. Sizin goşmaslarynız atlaryňyz barmy ka? Aýtmaslarynız ekstra bilemok. Goşmak näme? Sawol çağırak. Başka o birinci menden pikirimi sorak görýärler adamlar. Şu wagta çenli diňe näçe çygadan ýa soraýardylar. Şu wagta adamlar menden pikirimi sorak görýär. Ýani adam çağıran şu sawol etdiň işiňem şol bolsun. Şunýary ýani bilemez ya autor ýani kimler şona mat bilemok. Adam belki çağır ýani bu mekde okuşlar bolsalar bolsa täsirini ýetirip bilýär da. Edileri. Benim şonu isleyen has köpüne etmeleri. Ama biz ýani biz hiç zat kontrol edip bilemizok, ýöne biz hemmelerde täsir etýär şondan. Şoň üçin ýani jemgyýetde şonda pozitiv täsir etdiň. Şondan şoň üçin sag bol. Şol bolsun da. Sağ olun. Umid etdiň ýene başga bir podcastyny bu has tanışyklyk gälik bolar men pikirimçe ýene has fizika barada üteşik temalar urundan bilemok. Hawa fizika barada menem gurrunlar oturar näme soru bar. Has düşnükli, has neme gatken içine girmen ýöne ýene-de mektep okuwçylarynyň ýene az ekenini, gyzyny artdyryp biljekler. Üstüne nazık pikirlenmeli ýöne umid etdiň ýene bir podcast bölüm bolar. Sağ ol. Köp sağ olun geleniz için. Hoş sağ olun ben.